Arslan Karaoğlu. Men seni yeniden unutup bilmedim. Yıllar kervan uğrap geçip gitse de. Men seni yeniden unutup bilmedim. Gözlerimin asık halka assa da. Men seni yeniden unutup bilmedim. Gözüme gelýär film misali. Toýda mukda ya ýollarda bir ýerde tötänden öňümden çykajak ýaly. Men seni yeniden unutup bilmedim. Ýaşlygymda geçen ýolumdan geçýän, ataň ojagynda sen ýoksuň bilýän, şonda da ýene de şol howla bakýan. Gidipdiň şakylyk öňümde goýup, men gepläp bilmedim bokurdakda olup. Belki de munça ýyl ýatlamak aýyp, wagt nädegin seni unutup